Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugünkü hepden cemmene bağışlanan söhbetdeşliğimi sizden ötünç soramaktan başlamakçı. Bundan 2 gün ozul. Saparağı bilen biz gepleşip geçirmelidik. 6. gün akşam yöne bolmadı. Tekniki sebepleri göre ya kömüründen ya demirinden değil şey bilmedim. Kompüterde bir zat bolly men tarapdan onsan çıkıp bilmedik. Indi bir adı düzelen ýalyk göreli. Şoň üçin sizi garaşdyrmamız üçin sizden ötünç sorýar. Indi hepden wakalaryna geçsek, hormatly ýurtdaşlar, men şu günkü siz bilen etjek bolýan söhbetdeşligimizi bir blogger diýip aýtmaýyn, analitik diýip bir ýaşul bar. Ady Yuri, familiýasy Şweds. Onun internette öz ýörüýte kanaly bar. 1.200.000 golaýanyň köpürek abonaçysy bar ya häzirki zaman ýaşlaryň ulanýan dilini aýtsak podpisçigi bar. Ine men elmydam şu Ukraina meselesini Amerikan ýa-da bir Ýewropa meselelerini ýa-da Orsiýet Ukraina uruşy meselesini Hytaýly siýasatda esasan dinleýän analitikleriniň biri şol Yuri Şweds. O Yuri Şweds ozal erdegur SSR zamanyny ýa-da agent bolup Amerikada işlen, sonra bundan 30 yıl ozal Amerika göçüp şu taýda ýaşap beren adam. Onun edýän analizleri elmydam beýanatyny tapyp durdy. Ya bolan faktlardan ya bolup duran faktlardan uğur alıp analiz berýän adam. Indi şonuň 13. aprelde evden çıkışı var öz sahypasyny ya saytyny. Rusça şonu näme diýip aýdylýar? Pentagon подготовил акт o kapitüляции Российской Федерации diýdi. Pentagon ýanky Amerikan harby emesi bolýar. Edarasy şol taýda ýam Orsiýet Federasiýasynyň kapitüляsiýasy barada karar ýazylyp başlanypdyr diýip şol ýaly pikir ýöredilýär. Ya aýdan zatlar bar şu mesele boýunça. Ýöne men o taýda men ünsüni çeken esasy zat başy 2 zat. Birincisi Ukrainada korrupsiýa bar. Türkmenistanyň tapawdy ýok. O taýda korrupsiýanyň öňkü Sowet Giňişligini şu diňe bir Pribaltika Respublika diýen meselen galan respublikalaryň ählisinde birini köpürek, birini azyrak o korrupsiýa bar. Korrupsiýa da döwletiň düýbini opurýan iň uly bir betbagtçylyk. Ene şol Ukrainadaky korrupsiýadan başlapdyr. O taýda näme bardy görüngi diýe. Geçen ýylyň hasabyna Ukraina hökümeti şol Orsiýet bilen şertname baglaşyp Orsiýetden arzan bahasyna Salyarka var. Tanka zady beterleri şolar da prak edilýär de Salyarka bilen işledilýär. Ondan sonra Salyarkany Orsiýetden arzan bahasyna satyn alyp o Amerikalary da biz ine gymmat bahadan satyn aldyk ya başga döwletlerden getirmeli boldyk diýip ine artdyrylyp ýazylypdyr da. Ondan şol ara tapawdan özüni urýan ekeller, ýa-ni çynownyklar Kiýewdakylar. Onun utan aýdyp çekinip oturunak. Şol ýema Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiň ofisi bar da ofis diýmek şoň bir diwany ýa dolanlar organy. Ene şo taýdaky çynownyklar edýän işi. Ine jemmi şol geçen ýylyň hasabyna şu Orsiýetden satyn alan arzan Salyarkasyny gymmat bahadan görkezip öz jüwlerini uran ara tapawdy $400 milyon diýip ana Yuri Şweds mysal getirýär. Indi şondan aňryk gitdi, ýa-da indi şol ikinji mesele geçmäkä şu taýda aýdyp geçeýin, elbetde Ukrainada korrupsiýa meselesini SSR ýykylar bäri güllä besýär. O bar.
islenlik prezident gelenne de şoň töwereginden gadymly ýetişbilliginiň ogurlyk edýärler. Ol hem bar. Men bir näçe çykyşlarynda aýdyp geçipdim o ene şu uruş gotaran soň Ukraina ýeňiş gadanan soň bizem şol Ukrainadaky odal dörli döwürde dörli wezipäni ýelen o çynowniklary o şol sany Yulia Timoshenko o Dmitri Firtasha we yenem başgalary biziň öz bildirjek günämiz bar. Olardan biz jogap soramakçy. Öz döwründe Sapar Murat Niýazow bilen Gurbanguly Berdimuhammedow bilen nädip biler ýanky sahnaň ýeňsesinde türkmen gazyny Ukraina aktarmak barada ya Orsiýadan üstü bilen türkmen gazyny çykarmak barada biler nähil şertnamalar baglaşypdyr. Bahasy näçe Türkmenistany peýdaly bolupmy, şolar ýazyýarly bolupmy, ara tapawdyna bilen iýen pullary näçe. Şolar hemmesini biz soňra öne açyk suw ýemesine çykarmakçy wagty gelenini. Şoň üçin biz aýdy Ukrainada korrupsiýa Türkmenistanyňkydan pesde. Inni şol meselede inni şol görýärmi? Uruş edip dur Ukrainada. Halk adamlar Ukrainan garazdary ya ýurdun daşyny akylar Ýewropa bileşiginden Amerikadan, Kanadadan, dünýäň ähli döwletinden diýen ýaly ene Ukraina halkyna kömek gelip durdy. Hem humanitar kömek, hem ýarar kömegi, hem el kömegi, hem dil kömegi. Ýöne şo gelýän kömekdenim ene bular özlerini hyýanatly ýa jenaýatçylyk ulanıp ene diňe şol Salyarkadan ogurlarlary $400 milyon. Ene uruş gotarar bol ne bilen hemmesi jenaýata çekilmeli bar. Indi şo taýda ikinji fakt bar men gelňärlerim ýurtdaşlar. Ýuruş şöbet aýdy. Şol ýanky Amerikan goşullary ýeme salnanyny, Awganistana salnanyny 2001-nji ýylda çykarylanydy. 2020 ýyllap şo taýda Amerikan goşullary durdy. Diňe Amerikana bütün Ýewrosaýyzyň NATO goşullary durdy şo taýda. Ýewrosaýyzdan bar ol fiiller ya Şwedler ýa NATO-gy aralygyna girenat ýöne bolum bir bölük harby goşuny şo taýda bazalary gorady, şäherleri gorady, şo taýda şol real funksiýalary wezipäni ýerine ýetirdiler. Inni aýdylýan zat ýöre Şwedsiň getirýän misaly şol tagam bir belli bir meşwerde harby tehnika akidilenne Ýewrosaýyzdanam, NATO-danam, Amerikadanam şu Amerikalılar kıynaydıp berýärdi. Şol tak ýanky akidilen tankları, bron transportörleri ýalnys bilen üpçün etmek üçin bular Salyarkany ol Saudi Arabistanyň ýene bir ýerden alyp getirip ol deňiziň üstü bilen Pakistanyň deňiz portlarynyň birine getirip düşürýärler. Şo ýerdenim benzawozda bilenmi ýa esasan şol vertolyotları, samolyotları yüklenýär soň şo aýdel näçe tonnalyk sisternalar olum paraşuta daxilýär soň şol barmaly ýerine meselem şu taýda harby bölüm duran bolsa çölüň içinden, dagyň içinden jülgedem şoluň tepesinden şo baran ýerine şonu paraşutly goýberýärler. Ýere gonyp bolanaýak ýa gonsa atyljak ýa urulyp ýykyljak ýa-da şol ýerlere geçmesi kyn ýollary ýapyk. Şoň üçin şeýtirip Salyarkany akidýan ekenlerde Awganistanyň goşullaryň ýemesine bazasyna. Indi näçe durýar diýen baha soraw bardy. Ine şoňa şu Salyarkanyň bahasynyň näçe durarlygyny ýa Amerikalılar näçe tölerligini şu Salyark üçin diýin şu aýyň 13-näki çykyşyna ýuruşyna aýdyp berýär. Şu iki çıkışı var da 13. Aprel'de birinci çıkışı var, sonra ikinci çıkışı var. Şu ikinci çıkışının adı şol Pentagon Padgatol Akt Kapitülasyon Rossiýska Federasyasının başından seyretseniz 13. munuduna çelli tamamlanýar da şo taýda Ukrainalyň näçe Salyarka ogurlaryny, näçe pul ogurlaryny, onu soň şu Amerikan 20 ýyllap şol goşullaryny şo taýdaky Ýewrosaýyzyň goşullaryny üpçün etmek üçin
Näçe nırkdan salyarkan satyn alylgyna maýdyk geçili. Indi şu ýerde bir ürs berin. Näçe nırkdan ýa näçe pul töläp şu salyarka akydylykdyr Amerikalılar. Bir galony diýär-de galon näme 4 litr goly. Bir galony üçin Amerikalılar $400 töleýän ekenler. Şeýle gymmat fantastik bahadan salyarka barp ene şol goşunlary ýetirilýän eken. Hep onu vertolýoty ýuklap akçyk bolsaň o paraşutlar ýemçe olan bir gezeklik hemmeci. Ol ikinji gezek ullanyp bolan ýere düşenden soň gutordy. Ine şolar ýalyk çykdyjylar bilen şo taýda goşun saklanypdyrdy. Indi men pikir edýän, diýmek bir galony 4 litr $400 bolan bolsa diýmek 1 litri $100, bir tonnasy $100,000 bolýar. Bir tonnacık salyarka $100,000. 20 ýylda gör wak näçe 100 ýa 1000 tonna, 1000 tonna salyarka gerek boldy. Şo harjadyldy şo taýda owansan. Näçe milyard dollar bolýar. Indi şu taýda sorag ýa çykýardy. O näçe on Amerikalılar ol gidip bol Arabistandan alyp o taýdan aýlawly ýollar bilen ol deňiziň suwuny üstü bilen getirip Pakistanyň o çetine düşürýär. Soň onu bütün Pakistanyň üstünden geçirip Owganistanyň ähli territoriýasynyň üstünden ýal geçip Amerikan goşullarynyň duran ýerine ýetirilýär. Benzawodlar bilenmi ýa aýdalany vertolyot samalyotlar bilen paraşutly taşlanýan. Näme üçin bular şu salyarkany Türkmenistanyň satyn almadylar? Ya näme üçin şu salyarkany Türkmenistan Amerikalılara satmady? Gelin indi şu taýda bir kanuny tarapyna seredeli. Niyazdan başlap ta Gurbangylar çelli bulan galkan edip tutunýany ine biz garaşsyz betarap döwlet. Şoň üçin biz hiç bir taraplara goşulsam da hiç bir şular ýaly işi edemizdik diýär. Şeylemsin. Gelin seyredip görelim. Ine şol Amerikalılar dur. Ya goşunu var ya harby bazalary var. Owganistanyň içinde. Sen olary satma salyarkany. Sen sat Owganistanyň hökümetine. Sebäp o Amerikalılar şol hökümeti gora gotyr, ýasaklap gotyr. Şo hökümetin etmeli işlerini, planlaryny bir bölegi şolar gorap saklap amal edip gotyr. Sen sat Hamid Karzaýyň hökümetine şol döwür, şol Owganistanyň prezidentidir. Sen Türkmenistan bilen Owganistan arasynda şertname baglaşdy, salyarkany şolary sat. Pikir edip görün. Bir tonnasy $100,000. Akyla sygjak zatmy şo? Sen şonu 50,000'dan satay şolary. Eger olar aňyrdan şol Arabistanyň üstü bilen aýlap Pakistanyň üstü bilen Owganistany getirilýän bolsa, sen şonu bolýarmyn ýapy wakatyna beren $50'dan tonnasyny litrini alyň menden ýa $50,000. Ana şertname baglasyn Karzay meniň hökümetine satýan şol Owganistanyň hökümeti däli şol halky şol hökümeti şo edilýän reformalary gollamak ýa ullanmak üçin haýyş etdiler. Menim şolary satyp otyn. Men Amerikalylary salyarka satmak. Men Owganistanyň resmi hökümeti bilen şertname baglaşyp satýan kim gelip Türkmenistanyň elinden tutardy ýa käýärdi ýa şolary aýdyl bir haýbat atardy. Hiç kim. Ýöne şonu etmedi Türkmenistan tarapy. Şoň ýoksam şol bir sewda Amerikalyň salyarka sewdasy ol 2001-nji ýyly Niýazowyň döwrüne başlany. Niýazow şol döwür Orsiýet burnuny halka salyp aýagynyň aşagyna çökerdi. Ýoksam şol 2003-nji ýyly Niýazow gol çekişde Putin bilen Türkmenistanyň emesini gazyny 25 ýyl bir bahadan satmak barada. Ol eýam şo döwür boýuna gynçlykdy. Orsiýetin aýak astyna durarlygyny aňlatdy Türkmenistan. Ene? Ondan soň onu 15 ýyl Gurbangyl oturdy. Ýetken zat ýok. Bir salyarka ýigirip ýyllap litri $100'dan Owganistany daşaldy. Amerikalylar şo puly töredi.
Näme üçin Türkmenistan almady? Her bir adamda sonra ýöne çykýardy. Bizde şol salýarka leýs bolup ýatyr. Näçe diýsen bar. O zalim şol satılıp diýende Owganistany ertilip durdy Sowet zamanynda. Şol SSR ýykylandan soň Türkmenistan Niyaz Aňyrkylary yaranjak bolup taliplary beýlekisini. Ana hemme ýalňyzy ugradyp durdular. Ok yarawy bilen bile. Onahil onu bir taraflık bir meselede olara päsgelçilik berenak emma salyarkan satman bolsa päsgelçilik berýär. Ýok. Mun sebäbi düýbünden başga zatdy, ýurtdaşlar. Sebäp şu salyarkany Owganistany satmagy Orsiýet gadagançylyk girdi Türkmenistan üçin. Sebäp şol salyarkanyň ahyrky netijede barıp şol Amerikan tanklarymy, biran transportörlerimi beýleki tehnikasyny goýuljak ýa ullanıljak diýip. Şoňa ursat bermedi türkmenleri satmagy. Ine biz aýtýar, Türkmenistan öz başlyk we garaşdyk kagyz ýüzünde. İş ýüzünde ine 20 ýyllap ine şol satylyp bilinjek ýa ummasy girdi alınıp bilinjek salyarkany satman oturdular bizinkile şol. Orsiýadyň bir diýenini kide gaýtalatmajak bu. Ine bolunda barda. Ýoksa Amerikalılar hökman ýüz tutunlar Türkmen hökümetine de. O laýlap getirenden aňyrdan. Ine gönünçe ýol bar. Ozal daşalyp dursa Sowet zamanyny soňam o salangyň üstü bilen öýreti ýol bar gatnap duran Kabula gitjekmiň sen belki welaýatlary daşajakmy. Hana daşa salyarkan. Daşap durdular. Men özüm bilýän şu perawozçyk bolamsaň başda şol nahil maşyla bilen bize şol aerodromy salyarkan nahil getirilenini bilýärler, ne bilen haýsy maşylar. Şo dowr maz kysymly maşylar bardy, Minsk awtozawod çykarýar. Şol kiçik öwrümse 7,5 tonna alýar. Ulug öwrümse yankı teze 22 diye teze 22 olanlarda şo toplewo zapravşyk 22 tonna alýanam ulusy. Ine şo maşylar bilen ine Owganistany iýdi zulman ine ýük gatnadylar, ýalňyz gatnadylar. Näme üçin maşylar ba ýalňyzyň leýs, näme üçin sen onu satana? Hamid Karzaýyň hökümetine. Täp Moskwadan Kremlden Putin kakasından balara orsot diyor. Şunun için satılmadı. Diyorum Türkmenistan girdecesi zanlı. Ne fakt? Ana yuri Şves getirip oti. Açında seyredin. Okan görün. O ne şol 13. April lakı çıkışını var şol. Şol baştan açtan hemen Ukrayna korrupsiyasını görürsünüz. Nahil otaydı pul oğurlanıyor. Hemen şol 20 yılda Türkmenistan'ın yitiren bahvidini görüp bilersiniz. Men şonu gördüm, sizden görüp bilersiniz. Ine tragedi nirde, ine betbazçılık nirde, ine hayırlık, ine vatan dönüğü bizini şoloraydı ya. Vatanın bahvidin iyidirlemeyen adam elmidam dönüktür. Ine men pikirim şol. Görün bakın bir sinedine yurttaşlar. Şunça milyard dolar hani Türkmenistan'ın kaptalından geçip gitti. Şol dine şol devlet yol başıt değillerle hain bolurluğu için. Ýoksam şo milliardlar ýurdun içine halka siňdirilen bolsa, saglyga ulanýan bolsa, ılıma, bilime, ene çağalaryň saglygyny harjadilen bolsa, hiç kim ýurdun daşyna gidip işlemelem däl. Bir pikir edip görün. Her ýyl näçe milyard dolar hany ýele sowuruldy Türkmenistanyň deňinden geçip gitdi. Diňe bir şu meselede däl, hemme meselede şeýle Türkmenistan. Näme ol Kaspy deňizine gurulan deňiz porty türkmenler üçin urulum? Ýok. Ýa-ni Orsiýet Federasiýasy şol portyň üstünden ýüklenip, bilen ýükläp bana Astrahana, Derbent'e 2 sany öz porty bar. Aňyr Kaspy deňizine oýdun. Şoňa da şab otyl. Türkmeniň nebitem, gazam, benzinim, salyarkasam hemme zadyna aktyrylypdyr. Kim on hasabyny sorapdyr? Gurban bolýan on çağat oğlunun eden işlerini. Yok. Hiç bir hasabat yok. Soruyan millet yok. Hasabat olurum, hasabat berçek bolup oturan adamlar da. Hiç hasanım son etmendiler. Ene bolýan zatlar şu.
Ne şu hepde ne şu zatlaryň üstüne durup geçeýindim. Ýurtdaşlar sebäp bir artyn harmandan beter. Beýle talançylyk. Ýurtda baýlyk galmady. Hemme muğda kydyrıp dur. Muğdan arzan çykarylyp dur. Men şu Türkmenistan gaznasyny ýa-da hazinasyny gara şaý köpüňi ýoklugyny näçe eder aýtdym. Ýok şol boş takrap ýaty içini sübselämeli. Burada hiç rezerv yok. Hemme puli hemme gelýän dolary beýlekeýini şol Orsiýada ýaranjak bir bölügine epeslisini şo tawrdy. Galanja zatyna mana harid edip Owganystana şol talipleriň hökümetini gollamak üçin uğratdylar. Ne bar bolýan zat şu ýurtdaşlar bärde bir azajyk oturup siziň bir şu zatlardan baş çykarmaňyz gerek. Oýlanyň, pikirleniň, seredin, görün. Şu baýlyklar hemmesi siziňki, halkynky, döwletiňki, Gurban Gulyň tohumynyňky däl. Ya Niýazyňky däl. Biraz hasap soramany öwreneliň. Men size şonu aýtjak boldum. Mene bir makalaň üstü bilen şunça jenaýatyň üstü açyldy. Ukrainada bolýan korrupsiýa barady, Otaýda bolýan oğurluk barady. Biziňkiler görwak näçe oğurlarçy, belki yüzlerçe milliard dollary hany kaptalynyň aktaryp goýberdiler. Ullanman ya peýdalanman. Näme şu Orsiýadyň diýen sözünden çykyp bilmezligi üçin. Size bizim misal getirýän Orsiýadyň agalygy entägem Türkmenistanyň üstünden aýrylanan Orsiýet imperiýasy entägem sowulup giden akdyýlarymyzyň anyk sebäpleriniň subutnamalarynyň berişi. Ondan şolar saraka satylmadyk bolsa, o Türkmenistan tarapyndan ýetmezçiligi bolan bolsa, ýene bir zatlar ýetmeýän bolsa, kimiň eline işleýär Türkmenistan? Şol döwürki Owganystanyň hökümetiniň peýdasyny mı ya şu mahal gelen taliplaryň peýdasyny işledimi? Jogaby açaçarmy? Elbetde taliplaryň peýdasyny şu Türkmenistan dymy oturmagy ýa-da etmeli ýerde öz peýdasyndan ýüze urmagy. Putiniň aşagyna Putin'e de şu taýda elmedam gerek zat şol Owganystany şu uruş körap durmaly. Gerek gelmese soň bas ýawur o dalya ne onsoň taňyny regiona uruş halkyň ünsü meden başga ýa nasawul ýerde. Bolýan zatlar şol. Şonçyna menne şol kun eşdiýänsiňiz ýazylygydyr biziň habar melemizde mediýamyzda da bar. Talipler gelip puşturlar gelip serhet ýaky otururlar bar ýa-ni özbekler, türkmenler, täjikler şolary öz ýerinden gowy başladylar, uruşup başladylar. Howuz guran bolýarlar, kanal çeken bolýarlar. Näme üçin edilýär? Şol Özbegistany, Türkmenistany, soňra ahyr soň Täjikistany öz tarapyna ýa öz golasyna geçirilmek üçin oýnalýan oýunlar. Orsiýet bir tarapdan özü gysy diýe Türkmenistanyň üstüne, ikinji tarapdan Hytaý gelýär, pişik basyşyny edip, şol döwletler baýlan arzan alyp gymmat satmak üçin. Üçüncü tarapdan Owganystanyň talipler özleri ede bilişim şu diýip siýasat ýöredýärler. Bilen mene şu gysaçyň içinde oturan bir köp baýlykly kizijek bir millet. Şonu aýdyň şu gürlükçe. Bolýanna ýurtdaşlar sag oturyň hemmäňiziň öýüňize sağlyk.